Salamata Vatan TV YouTube kanalımızın mehriban tomaşaçylary. Bugün biz hoş habar bilen ýaýlymda. Ýagny bugünkü habarymyzda Vatan TV YouTube kanalynyň betnewitli hakerlerden üstünü gelenligi baradadyr. Size möhüm habar ýetirmek üçin şu habary ýazyp etýär. Melim bolşýar Vatan TV YouTube kanaly geçen aýyň ahyryny betnewitli adamlar, ýagny hakerler tarapyndan ele geçirildi. Biz muny öwrenen destemede Google ve YouTube merkezleri günden-güne herekete geçip kanala goşmaça video goýma diýaly kanal wagtlaryny ýapylmagyny gadarnak. Sebäbi kanalymyz 23,16 agdaty wady we kanalymyzdaky ähli videolaryň jemy tomaşa sany 5 milyona golaýlapdy. Şol sebäpli kanaly ele geçirenleriň bu kanaly başga maksatlar üçin ulanmak ähtimallygy bardy. Häzirki wagtda hakerleriň käbir adamlaryny öwrendik we häzirlikçe käbir adamlaryň işiň içinde bardygyny aýdyp biler. Olaryň haýsy hasaplardan, nireden, haýsy şäherden, haýsy telefondan, haýsy mail salgydan gerenligi baradaky ähli maglumatlar bizde bar. Emma olar maksatlaryna ýetip bilmedi. Bize garşy bu hereket Gmail hasapymyzy we YouTube hasapymyzy iň soňky howpsuzlyk düzgünleri ulanmak bilen goýra gasyny almak üçin bize uly sapak boldy. Şeýle bu planly haker hüjümi bizim motivasiýamyzy artdyrdy we has köp we peýdal netijeler işlemek barada bizim toparmyzy goşmaça güýç berdi. Mehriban tomaşaçylarymyz şu ýerde ýene bir zady ýatlatmak isleýär. Ýagny bizim habarlarymyzdan ýygyderli habardar bolmak isleýän bolsaňyz, hemde video ýazgylarymyza ýygyderli tomaşa etmek isleýän bolsaňyz, bizim kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Şeýle-de bizim videolarymyz, habarlarymyz ören köp tomaşaça ýetmek üçin olary paýlaşmagy, tesir ýazmagy, hemde like basmagy unutmaň. Şeýle etmek bilen siz Atawatan media toparmyzyň sizin üçin ýetirýän gazakly gepleşiklerimizi, habarlarymyzy, kinolarymyzy we peýdal videolalarymyzyň öňüni almak isleýänlere gowy jogap berdiňiz bolar. Biz pursatdan peýdalanyp şu ýerde atawatan.com internet saýtyndan YouTube girmeden biziň ähli videolalarymyzy tomaşa edip biljekdiňizi ýatlatmak isleýäris. Mehriban tomaşaçylar, onu näme? Atawatan TV YouTube kanalyny ýakynda görüşýänçe hoşta bolun.